Zat ýadadym men, ýadadym. Menem ýadadym o, doýdum şu zatlardan o. Bolle da onda. Etdiň-le o. Uff. Günde şo bir zatlar men ýaşap bilemok. Günde şo bir dawalar. Hawa eneş. Menem ýadadym. Näme maňa aňsatdyr öýdýäň şu zatlar? Şu derejä ýetmegimize kim günäkär, hä? Kim günäkär? Sen meni diňläňoga. Kelläň başga ýerlerde seň. Hawa, sen näme? Sen meni diňläňoga. Hemme zat öz isleýşiň ýaly bolmalymyş. Men senden kän zat islämok. Öňkiň ýaly ýanymda bolup, goldaw bermegiňi isleýän. A men bolsa, sen maňa düşünmegiňi isleýän. Meňem öz derdim, aladam ýetik. Bu zatlar beýik dowam edip bilenok Perhat. Dogry diýýäň. Bu meseläni çözýäs. Ýa-da.